Birden turşuňa telefonuňa terediýärmi? Awa. Garp bolup gördüňmi? Ýok. Telefonuňda parol saklaýarmy? Awa. Öýde sen hojoýynmy? Awa. Puluňy başgalara ananyp bilýärmi? Ýok. Bir wagtda aşyk boldyňmy? Awa. Senne utanjaňlyk barmy? Awa. Uğratmaly däl adama ýalňyş SMS uğratdyňmy? Awa. Kime? Öýde. Özüňe verilen sowgady başga birine sowgat berdiňmi? Awa. Swark edip bilýärmi? Ýok. Arasynda işiň bähwidi üçin özüňe yaramadyk zat etdiňmi? Awa. Dukandan alan haridyň bahasyny tölemegi ýatdan çykardyňmy? Awa. Şundanam? Awa. Ben soň berdim ha. Soň berdim. Dostuň telefonuna SMS-i özüne bildirmän okadyňmy? Ýok. Öz sypatyň üçin utanyp gördüňmi? Ýok. Meşhurlygy yitirmekden gorkýanmy? Awa. Häsiýetini halamaýan adamyň bilen gatnaşmaly, işleşmeli boldyňmy? Boldum. Restoranmy ýa-da gaptoy? Tapam. Hükme hawa ýok ha. İkisinden biri. Restoranmy ýa-da gaptoy? Restor. Ay, gaptoy diýär. Nomeriň soranlaryny, öçük nomeryny berip gördüňmi? Awa. Ýürek gysgynç, gaçerbet ýürek gysgynç toýda bolup gördüňmi? Awa. Pelwan goýup gowalp barjymy? Awa. Sağ ol. Sağdanlaryň içinde kir toýda gaharyň getirýän barmy? Awa. Bol öň. Öň wady. Özüňde üýtgödesiň gelýän zat barmy? Ken. Toýa baranda sen bilen selfie düşdüler, begenýärmi? Awa. Nahardan soň barmaňy ýalak gördüňmi? Awa. A başgalan kyny? Ýok. Edilon et bolady ýoklar. Aýdyny sagat. Ýok çağajyklan kynawa. Yani internet göremän. Oglanlar bilen otýar, kan halamaýan aýdynçyň gurrungy edilenne, onuň agzyna ýükünip gördüňmi? Awa. Tak. Bak neden tapdym sonra. Kagyzyň aşagyna teňe goýup galam bilen oň suratyny çekdiňmi? Ýok. Şundanam. Okuwçy wagtyny çekmedingmi? Çekmedim. Başga aklatlar etdik. Ýok, ene şuňal kagyz goýýan, aşagyna teňe goýup üstüne çekilýär. Ýok, onu çekmedim. Ýöne şey elin goýup teňe neme diýär ýa. Pırlapmy? Şey eline degirip çap bar. Awa. Birini allap, soň ökündiňmi? Awa. Gymmat baha satyn alyp, soň ulanmadyk zadyň barmy? Awa. Näme zat ol? Sagat. Sagat. Ýerden turup, duýulja ýaryň sowjak suwuny içmek halaýarmy? Ýok. İçäňmi? Batlan ha. Dograma galyp gördüňmi? Dograma ken. Aha. Uklap yatan adamy gorkudyp durdyňmy? Ay bol bir kerek. Häsiýeti agyr, ownukçul, ýöne biýalaç dost bolan adamyň barmy? Bar. Şu adam bar. Şu an bağ mı ödüyorsun dostlar? Kameradan utanýarmy? Kameradan yok. Hemme soraga dogry aýdyp jogap berdiňmi? Awa. Berekellah.